Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak barada bir näçesini lanet etipdir. Arağın özüne lanet bolsun dipdir. İçýäne lanet bolsun. Biri içýän bolsa, biri agzyna goýup berýän bolsa, goýýana lanet bolsun. Üzümi sıkýana lanet bolsun. Satýana lanet bolsun. Satyn alýana lanet bolsun. Arada hammal bolup şonu götürüp eltip berýäne lanet bolsun. Özüne göterilýäne lanet bolsun. Pulun iýäne lanet bolsun. Arak satýan iştalarda ýerde hal falan öýdür diýip aýtýany da lanet bolsun diýipdir. Hemmesine ondan çirin bizim Hanefi mezhepde meselelemizdir. Ajansı işleyen doğalla, taksili doğalla. Eğer bir adam arak bir yerik akit diýse, ya inki öyle arak bolýan bolsa, bir yerik akitmeden çirin derveş tutulýan bolsa, akitmegimiz dogry däldir. Şiratlaryň hemmesini Peygamberimiz lanet etipdir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ulaqan zat dostlarım, bir adam kalbine Hudaý Taala'nın kitabından, Kur'an'dan birce aye bolsa, elhamdülillahi rabbil alamin bolsa, kalbinde iman mı? Ve bir Kur'an'dan bir kelime-i bilýär. Şoň üstüne evvelin bar arak goýjak bolanna, bay iman gıygıryan bolmaly. İçindäki Kur'an mara kul huwallahny bilýär, alham bilýär. Goýma meňsime, hahiş etýän goýma meňsime diýip gıygıryan bolmaly. Etmäni evvelki seri içýär, soňram döwülenşýär. Kıyamet gün bolanna, şol aýaň her bir harfi, elhamdu 5 harf, lillahi 3 harf, yeke şol adamın saçından, kellesinden tutup, Hudaýa şol adam biziň üstümize goýdy, şol adam itdi biziň üstümde şu necisady goýdy diýip, Hudaý Taala'nın ýanyna dawagar bolup durjak diýär. Tawba etmäni geçen bolsa şu dünýede. Keşful Esrar diýen Meybudi Kuddisi Sirruh, ol kitabyna aýtýar, arağın ma'juni 4 zat diýipdir. Desla kısa lanet, Peygamberin Hudaýyň lanet şoň içinde başa qarlanna. İkincisi de her bir yerde arak kaynatılýan bolsa, arak becerilýän bolsa şoň içine hükmen şeytan var, hem tüýkürýär, hem de şoň içine peşewet ýa-diýär. Şol qarlyanyň içinde şeytanyň fiýdiginden nebada. Dördüncisi de dinin zehri, çenança sem, çenança adamı öldürýän zat. Şmal bir zehir, bir sem insan içse, insanı öldürüyor da, ama arak da dinin zehri, dini aradan ayırt gitýär diýipdir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, Hudaý tebaraka ve taala meni rahmeti verdi, rahmet edip verdi, hidayet edip verdi tamam alem cihana. Ve aqsama Rabbi bi'izzatihi. Hudaý Taala öz ululuğu bilen qasam içdi. Yani Hudaý Taala men ululuğum menen qasam içýänini bir kep aýdypdyr. Hudaý Taala aýtýan kefşi: "La yeşrabu abdun min abidi jur'atan min khamrin illa saqaytuhu makanahu min hamimi cehennem." Ululuğum menen qasam içýän men haram eden arağımdan haýsy bir adam birji owurdum su arakdan içägasa, men öz ululuğum menen qasam içýän cehennemin hamiminden hükmen suwararmyşam. ولا يسقيه صغيرا إلا سقيته مكانه من حميم جهنم. Ya bir çağıcığa öz oğulğuydu, ya başka bir oğulğuydu, kişicik oğlancığı suvarasa, ululuğum menen qasam içýän şoňa cehennemin hamiminden, hamim diýende bir qatreti şu dünýäň ýüzüne düşse, ot göwürtmeýän bolmaly. Şondan men suwararym diýipdir. Ýene bir ýana qasamma, ululuğum menen qasam içýän, ولا يدعها عبد من عبيدي من مخافتي إلا سقيتها إياه في حظيرة القدس. Ey fil cennet. Bir men musulman bendem, Hudaý Taala şunu haram etdi diýip, men şunu içmeýin diýip şondan saklansa, ol göç wagtda, boşa wagtda, ýok mene içebiljekkä, mene barıp biljekkä diýip kenara çekse, qasam içýän beheştiň suwundan şonu suwararym diýipdir. Hudaý Taalanyň aýdan kepişi. Şarap xarın gözü bolmaz ornuna, Mahtum Ulişan Arak barada aýtýar, kıyamet gününe. Şarap xarın gözü bolmaz ornuna, dişi sığır şahı dep dürtör burnuna, doğduğu sinede dili qarnına, iyidigi ağzından gelir yararlar diýip aýtýar. Ondan soňra Keşful Esrar diýen kitapda aýdypdyr, bir adam arak içýänmiş zol, aýryljak bolup doka biri bar imanyny urjak bolupdyr. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip ol gıygırwati, yan qaýtýar diýär, gününden içe wering diýip zorşa arak gıygırwati diýär. Şey diýip de ömründen geçip gitmeli. Belki benne, belki ýanyna duran kelime-i şehadet gıygırýar. O da içe wering.
Oya orin bir kadip şu önkü adeti bilen nauzu billah, Hudaý taqwa.